Türkmenistanyň prezidenti 2-nji ýylda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip, harby we hukuk goraýjy idaralarda 2018-nji ýylyň 1-nji ýarymynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerini seretdi diýip Türkmenistan Altyn Asr saýdy habar berýär. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň bu mejlisi ýurduň milli howpsuzlyk ministriniň wezipesinden boşadylyp, harby çynnyň peseldilen, dollaryň gara bazary bilen howpsuzlyk resmileriniň arasyndaky bir kanun baglanyşy barada resmi taýdan tasdiklanmadyk we inkar edilmedik habarlaryň ýaýran wagtynyň ýanlaryna gawat geldi. Emma internet neşriniň habaryna prezident Berdimuhammedow berilen hasabatyň detallary, şonuň bilen bir wagtda mehkemeniň jogapkärçiligi çekilenini gaýdylýan resmileri we beýlek korrupsiýa faktlary agdalmaýar. Şol wagtda Trend habar gullugynyň Neytral Türkmenistan gazetiniň 3-nji ýyldaky sanyna salgylanyp ýazmagyna görä mejlisde ýene bir gezek soň gelmeýän korrupsiýa, paraxorluk faktlary agdalanýan diýär. Döwlet eýçiligindäki internet neşriniň habaryna ykdysat jinaýatlary garşy göreş boýunça döwlet gullugynyň başlygy Maksat Tudaýgulyň döwlet başçylygyna 6 aýyň dowamyny korrupsiýaga garşy görülen çäreler barada hasabat berenini gaýdylýar. Emma korrupsiýada aýplanan resmilerin bolanlygy ýa bolmanlygy anyklaşdyrylmaýar. Döwletiň internet neşrinden tapagutlykda Trend habar gullugynyň maglumatyna görä Neytral Türkmenistan gazetinde hasabat döwrüniň käbir korrupsiýa faktlary agdalypdyr. Mysal üçin aprel aýynda Türkmengaz döwlet konserniniň naýypdaky suwaldylan gaz saklanylýan we ýüklenilýän terminalynyň ýolbaşçylarynyň biri terminaldan eksport uradylýan gazyň päsgelçilikli ýüklenmek üçin daşary ýurt kompaniýasynyň aljysyndan para alypdyr. Emma gazet bu diýilýän paranyň möçberini, şeýle de bu işi anyk näçe resminiň dahilli bolanlygyny, şeýle ýagdaýyň haçandan bäri dowam edenligini we döwlete ýetirilen maddi ziýanyň möçberlerini aýtmaýar. Mundan başga Türkmen Neft Önümler Kärhanasynyň baş idarasynyň Parahat Neft Tesgasyny bölüm başlygynyň öz wezipi ýarlyklaryny hyýanatçylykly ulanmagynyň üstü açylypdyr. Hasabatda aýdylmagyna görä ýangyç stansiýalaryna benzin we dizel ýangyzyny kem guýmak we sürüjileriň hasabyna tygyş etilen ýangyzy satmak üçin ýöreýte gural goýulypdyr. Gepin erdisine aýdylsa adatlygyň çeşmeleri ýurdun ýangyç guýulýan stansiýalaryna sürüjileriň awtologlaryna guýulýan ýangyzyň kem guýulmagynyň taskada ýurulanyny, polisiýanyň ýol gözegçiligiне paraxorlugyň güýçlenenligini habar berdiler. Emma häkimetler bu aýdylýanlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Şeýle de Trend ýanwar aýynda 2017-nji ýylyň dekabryna Hozoluw we Suw serişdeler ministri wezipesinden boşadylan Nursehat Şadyrdyýowyň öz wezipi ýarlyklaryny ulanyp tabinlikdaky idaralaryň başlyklarynyň kanuny bähwitlerine ziýan ýetirmek bilen daşary ýurt kompaniýalarynyň we telekeçilerden uly möçberlerde para almagynyň habar berilendigini belliýär. Ýöne bu diýilýän paranyň we döwlete ýetirilen ziýanyň möçberleri hem anyklaşdyrylmaýar. Prezident Berdimuhammedow Howpsuzlyk Keňeşiniň mundan öňkü mejlislerinde korrupsiýa we paraxorluga ýol berilmejekdigini, bir kanun işe baş goşan resmilere eýleýän wezipelerine garamazdan berk çäre görüljekdigini wada berdi. Ol bu wadasyny 2-nji ýylda hem gaýtalady we korrupsiýa baş goşan hem de para alan döwlet gullukçylarynyň berk jazalandyryljakdygyny aýtdy. Emma yerli synçylar Türkmenistanyň geçen ýylyň maý aýyna eglan edilen korrupsiýa görüşiniň başdaky depginini gowşadanlygyny belliýärler. Olaryň sözlerine görä, geçen ýylyň tomsunda ykdysat jinaýatlary garşy döwlet gullugy döredilenden soň bir wagda aýplanýan resmiler açyk atlandyrylyp, olaryň eden jinaýatlary döwlete ýetiren diýanlar barada anyk maglumatlar berilip başlandy. Emma soňra hasanyň şu ýylyň aprelinde bu gullugyň başda bellänen başlygy Mehmethan Sakyýew vice-premierlige geçirilip, onuň ýerine Maksat Tudaýgulyň belleniligi we korrupsiýaga garşy alınıp barlaýanyny gaýdylýan göreş gowşadylan ýaly bolup görünýär. Halkara uramalarynyň hasabatlaryna Türkmenistan iň bir korrumpirlenen ýurtlaryň hataryna agdalýar we adatlyk bilen gürleşýän yerli ýaşaýjylar paraxorlugyň çağılar wagyny başlap iň ýokary derejelere çenlik giňden ýaýranlygyny öňe sürýärler.